Essalamualeýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar. Garaja telpegiň gyrajygynda atla sapagam durmaly. Onsuz bolanok işler. Sogap hem günä-de gyrasynda bolşy ýaly hemme zat bileje bolmaly. Indi balykçy gutartdy-da. Kakonam burda. Kakon keýp eden diýýän-ä, o dereje diýdim, düşündirýän. Garma diýýän, arak bilen konýagy diýýän welin, indem tawus konýagy içjek diýip otyram. Näme diýjek şuňa, näme diý, näme aýtjak indi. Ýagdaý pis agyr. Näme-de bolsa balkona pol zynjyrly dur. Ezen gapam pol gurply dur. Bilemok özi nämesi etsin, men-ä erdi näme bolsa göräýjek o. Ýagdaý o kadar.